Olar dünyanın atsız kahramanları. Gelin bütün dünyanın mötorial urşavalya, internete girme üçün edeceğim, okuyan düğündeki aratnaş kabelleri vardı gürleşelim. New York Üniversitesi'nin profesör doktoru Nicole Suvastutoru adlı kitabında bu kabelleri, onların arasındaki teknologiyaları ve onların iktisadi ve stratejik ehemmiyetini ara alıp maslahatlaşıyor. Dünyadaki ehli internet malumatlarının 99 götürümünün hemralar arkalı değil de şu kabeller arkalı verilyendiğini aytıyor. Biz şu an 2021 yılın başlarında emma internet aratnaşının näyle bolup geçýänligini bilmeyen insanlar vardır. İlkinci olup 1858 yılda telegraf için ulunan Atlantik ummanın içinden geçen aratnaş kabellerine günümüzde internetin 99 götürümünü öz için alýar. Bundan 16 yıl sonra milyonlarca kilometre uzunluğundaki bir kabel Avrupa ve Amerika'nı birleştirdi. O kabel bilen havarın karşı tarafa gitmesi 17 saat 40 minut sürüyordu. Günümüzde olsa saçtan hem ince kabeller her sekundda trilyonlarca sözlü malumatları yiverip bilýär. Mesela 2018 yılda koyulan son kabellerden biri olan 6600 kilometre uzunluğundaki Maraya kabeli sekundda 208 terabayt malumat datnaşyk edip bilýär. Telefon aratnaşynyň hemralar arkaly berilýär diýip pikir edýän bolsaňyz, bu urda ýalňyşýarsyňyz. Sebäbi operatorlar ummanyň aratnaş kabelleri arkaly internete girýärler. Häzirki wagtda okeanlaryň we deňizleriň aşagyndan geçýän 468 türlü kabel liniýasy bar we bu san kem-kemden ýokarlanýar. Bu kabelleriň uzunlygy 1,12 milyon kilometrdir. Egerde bu kabellerin biri käbir sebeplere göre kesilse, bütün bir ulu materiýa interneti kesilip bilýär. Bu kabellerde her yıl ululu kiçili 200'den owrak problemalar bilen garşylaşýarlar. Käwat gemiler kabellerin üstüne ýalňyşlyk bilen demir atýarlar. Käwat yer titremeleri we suw astyndaky volkanlaryň atylma netijesinde kabeller zarar görüp bilýärler. 2007 ýylda Tayland, Vietnam, Hong Kong'u birbirine bağlayan bir kabeli 11 kilometrini uğurlap satıptırlar. Adamlar deňiz garakçylygyny geçip internet garakçylygyna başlaptırlar. Bu kartada görýän kabellerimiz materikler arasında interneti bağlayan umman ve deňiz düýbündäki kabellerdir. Bu kabeller 7 gat goro gatlary bilen goralýar. Bu suratda görüşüňiz ýaly ýurdumyz Türkmenistana hem bu kabellerden 2021 yılda gelmesi planlanıyor. Bu kabelin uzunluğu 300 km bolmagyna garaşylýar.